Aşgabat şäheri 1948-nji ýylyň helakçylygynyň öň. ...77 ýyl mundan ozal 1948-nji ýylyň oktyabr gecesinde Aşgabatda Richteriň derejesi boýunça 7,3-den 10 magnitudaly güýçli ýer titremesi bolup, ol şäher ýylatynyň müňlerçesiniň başyna ýetipdi. UNESCO-nyň maglumatyna görä, ol 20-nji asyryň iň weýrançylykly helakçylyklarynyn biridi. Yer ıranmanyň epicentri Aşgabatyň 25 kilometrin naky Gäwürs raýonydy. Yeriň ilki dikligine, soňra keseligine sarsmaga zerarly şäher sanlyja minutyň dowamyna doly weýran bolýar. Jaýlaryň sanlyja böleginiň beýlesi ýumrulýar. Çen bilen paýtagtda 110 000 töweregi ilat helak bolýar. Yer titremesinde diri galanlar 6-njy oktyabry täzeden doglan güni hökmünde ýatlaýarlar. Aşgabatyň seismik gullugynyň bölüm müdiri şol gijäniň wakalaryny ýatlap şeýle gurrun berýär. Duydansız yerden ýokary gaşak silkiýän yer titremesi başlandy. Gapdalyndan güwüllesem galanokdy. Men hamala daş düşelen köçeden ýürek hopuk duruju tiýidlikde mıçyp barýan äpet araba menen ýalydym. Ýykylan diýwarlaryň şatırdysy eşidildi.
elenişip, saňyllaşyp, başly barat, uşak zatlar we mebeller böküşip sanra burady. Diýwar suwag qara ýyllarma meňzäp çaýyrlyp, diýwarlary bölük-bölük etse de, entek olar gyşaran üçegi saklap dur çıra hallyn atyp durşuna ýanyp durdy. Men destine işige tarap okturuldum. Şol pursadam güýçli sarsgyn meni bir tarafa şeýle bir güýçli zyňdy boly. Men atılıp howlymyzy ösüp oturan 3 metr daşlykdaky ağacı sesip durun. Ol kese sarsgynyň netijesidir. Güýçli kese sarsgynlar iki ýana elenirýärdi. Aýak üstünde durup bolmaýardy. 10-15 sekund geçenden soň sarsgynlar kem-kemden peselip, ýuwaş saňylla geçdi. Sümme garaňkylykda diňe ýykylýan jaýlaryň döwülýän pürsleri, demirleriň güňleç sesi eşdilýärdi. Diýip tanymal geolog şol wagt Aşgabatda gelen akademik ýatlaýar. Uludan alınýan deme meňzeş tutuk goh, tutuş şähere ýaýrady. Dessine de dymdyrslyk boldy. Ne kömek sorayan sesler, ne de hawlayan sesler, ne de haýwanlaryň sesi gelýärdi. Hamala bary weýran bolan binalaryň astynda wepat bolan ýalydy. Bir haýukdan dalla isleýänleriň sesi, yaralananlaryň iňillisi, çağa ağysy, diýwar astynda galyp wepat bolan garyndaşlarynyň agysyny ağlaýanlaryň sesi gelip bas. Jaýlaryň gowşaklygy we ýetip gelýän belanyň sypatlarynyň aňyp bilinmedligi adamlaryň wagtynda jaýlardan çykyp bilmedligine sebäp bolupdy. Müňlerçe adam nämäniň nämedigini bilmän, weýran bolan öýleriniň astynda galypdylar. Garabogaz aýlagy boýunça Aşgabatda gelen tanymal geolog, akademik ilkinji sarsgyndan bir näçe gün geçenden soň men harby uçurda şäheriň üstünden uçmaly boldum. Bar ýerde şol bir zat göze ilýärdi. Gören zatlaryňdan tewähedim göterilýär. Pida bolanlaryň sany anyklanmadygan bolsa, olaryň juda köplügi aklyň çaşyrýardy diýip ýatlaýar. Yer bilen ýegsan bolan Aşgabat symry guşunyň diýrelişi ýaly gaýtadan dikildildi.
Inne ak mermer gözel şäherimiz diňe bir giň gerimli guruluşy we onuň hili bilen däl, eýsem nepis binägärligi, bag teýlige we çimdirmler toplamy, döwrewap ýol aýratly, öz boluşly ışyk bezegli giň şaýollary bilen hem göreni özüne benni edýär.